Türkmenistanyň gündeginde çağalaryň suwa gark bolmagy bilen bagly hadisalaryň sany köpelýär. Liwap vilayatyndäki halat ediş gullugynyň wekilleriniň sözlerine görä, Tomus kanikullarynyň başyndan bäri birnäçe etrapda adından 6 mektep okuwçysy gark bolupdyr. Adatdan daşary ýagdaýlar komissiýasynyň ýerli gullugynyň işärleri bilen söhbetdeş bolan habarçylarymyz sebitdäki ýagdaýlaryň käbir jekmejeklerini anykladylar. Helakçylyklaryň biri hertäniň başynda duşanbe güni Farap etrabynyň owalarynyň birinde boldy. Owanyň içinden geçýän kanalda suwa düşüp ýören 12 ýaşly oglan gark bolup ýogaldy. Azatlyk radiosy çeşmeleriniň gizlenligini we howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen helak bolan çağanyň adyny agdamakdan saklanýar. Yerli halat edijileriň sözlerine görä, bu ýagdaý Liwap vilayatynyň Tomus kanikullarynyň başyndan bäri 6-njysydyr. Mektep okuwçylarynyň arasynda helakçylyklar däne we çärji we etraplarynda hem bolup geçdi. Ýurdun orta mekteplerinde okuw ýyly 2-nji ýylda tamamlandy. Tebitdäki halat ediş gullugynyň işgärleriniň adyny agdamadlyk şerti bilen aýtmagyna görä, şu ýyl gark bolan çağalaryň sany geçen ýylyň degişli döwründen has köp bolupdyr. Bu ýyl gark bolup ýogalan pidalaryň sany geçen ýylgysyndan 3 adam köpelipdir. Türkmen döwlet habar beriş seriýetleri we vilayatyň habar beriş çeşmeleri betbagtçylykly hadisalar barada habar çap etmeýärler. Adatdan daşary ýagdaýlar boýunça döwlet komissiýasynyň wekilleri şeýle hem Liwap vilayat administrasiýasy helakçylyklar bilen baglanşykly ýagdaý barada resmi derejede kommentariýa bermekden saklanýarlar. Habarçylar helakçylyklaryň köplenç güýçli suw akymy şeýle hem suw howdanlarynyň garasynda ýa-da düýbünde ýerleşýän demir, daş ýa-da beton plitalar zerarly ýüze çykýanlygyny habar berýärler. Kanikul döwründe owy ýerlerinde ýaşaýan mektep okuwçylarynyň köpüsi şol sanda başlangyç sınıf okuwçylary köplenç ekin meýdanlarynda işleýärler ýa-da mal bakýarlar we uzak wagtlap öýden uzakda bolýarlar. Isyk howada köpler derýada we beýleki suw howdanlarynda ulalaryň gözegçiligi bolmazdan suwa düşýärler. Türkmenistanda birnäçe hepde bäri adatdan daşary ısyk howa dowam edýär. Ýurdun kanunçylygynda çaga däkmediniň ulanylmagynyň gadagan edilýänligine garamazdan çagalar owu hojalygynda köp işleýärler. Bazarlarda ýük taşap pul gazanýarlar we awtolog ýuwýarlar. Mundan başga da döwlet çagalary Tomus kış tutuş ýyllap ençeme tagada çekýän surnukdurujy köpçülikliň çäreleri gatnaşdyrýar. Şeýle de paxta ýygym şugundur otagyaly owa hojalygy işlerine mejburi çekýär. Türkmenistanyň hökümeti helakçylyklar şol sanda suwa düşüp gark bolýanlaryň resmi statistikasyny çap etmeýär.